Gelip başa da uqa adamla havalaşardayım. Gelip uqa var. Bortu uqa tut diyorlar. Gelip uqa tutmalar şu uqayım. Zaman yaptırım. Gece arar. Daha çiğert yirdim. 11'de siyom. Reklamam diye siyom. Kama. Evet. Şey döneyim. Allah'tan. Şeker. 4'te girem dedi. 5'in yanı girem dedi. 250 adam. Uqsuna dinleye de. 10-15 20 yıl geçer. Videolara YouTube'a yüklenir daha der. Bilenle. Sonra diyetim yok ki şu vaxtlar bir okuyumdan şu dünduğudun raptır diyer. Yani men olsa adamlar şu vaxtlar okuyumdan men dünduğu sonsa adam dinleptir. Senin bu eden insan ve bu eden hormatına ölen seviyenden çıkan önüne Allah'tan en ulu dileğimi biri yani yatmaka murada dediğinde en ulu arzulamın ikisinin biri de sağlık olara hem adam vardı da en ulardan biri Hudaýyma aýakoýdy da sizin hormatynızdan aýyrmasyn Allah'a ağrıdan düşürmen. Şoň üçin ihlas eder, her günüňizi sizin ýüzüňizi ýekezi ýylarsyn sebäp boljak bol. Sahn eder. Göreňler gününe diýene bir çykartdy da olar hemmeti 100% gowulmaga, hemmeti 100% udaş bolmaga o mümkin däl. Sağ ol. Sizden ýanyňyzda bolsa ýaxşy, döredör, ýüzüňizde ýylarsy. Kstati diýmeli adam ýene täze rolik koydum. YouTube kanalında o yılda döredýär diýip o şu rolü görmäge çagyrýan. Görün ýaxşydan ýamandan pikirini diýäň. Bir adam kommentary dinleýän bolsa, bir adam birlik kabul edýän bolsa, menem şol adamyň biri. Şeýdeni iýe rahat.